Assalamu alaykum, mehriban illeşler. Biz sizin aslı halal olacaklarınızı, rızkal berekedin, agzybirligiň ýar bolmagyny arzulap, ýaşlyk teleýaýlymynyň dörejülük topar tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän ilkinji ädim atly gepleşigimiziň ýeni bir sanyna tomaş etmäge çagyrýas. Mehriban illeşler, ilkinji ädim atly gepleşigimiň bu gezek sanynyň mihmany Türkmenistanyň at gazanan artisti, Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň sahna ustady Maýgul Annaýewa. Maýgul Annaýewa gepleşigimizde sizi hoş gördük. Sağ olun. Gepleşigimiziň bu gezek sanynyň hem asyl maksady tunuňa dörejülük ýolundaky bir ilkinji ädimleriňiz hakynda hem ýaşlara berjek ilkinji ädimleriniň maslahatlaryňyz hakynda nesip bolsa gurulmuşygymy dowam ederiz. Baş üstüne. İlkinji nowbatda belläsimiz gelýär. Elbetde siz eýýäm inşeme ýyllar bäri sahnada özüňiziň usatlygyňyz bilen halkymyzyň ýüregine bir ýer eden. Şonuň üçin hem ilkinji gurrunňyzy siziň sunmato, ýagny sahna gelmeňiz bilen başlaýar. İlk ölene sizin gepleşiňiz täze açylypdyr. Üstünlük arzu edýän gepleşiňizde, her bir edýän işiňiziň tomoşaçylaryň maňzyna batmagyny arzu edýän. Biz sunma dörejülük işgärleriniň esasy maksady şo bolup durýar-da. Her bir aýdylýan söz, çykyş ilmidama täsir etmeli, tomoşaçylaryň maňzyna batmaly. İlkinji ädim barada gurrun açylanyna egerde sunmata men ilkinji ädim barada aýtmaly bolanyna mektep döwründen başlady. Mektepde okuyan döwürlerimiz 7-nji synpdamy, 8-nji synpdamy ýadyma düşenok, ýöne Balkan welaýatynyň Gyllarbat etrafy wa men şo taýda doglan. Gyllarbat etrawynyň köpetde folklor ansambly bady. Şoňa ýaş wekilli oglan gyzlar çagyrýadylar. Mektep aýlanyp men ilkinji ädim şondan başlady. Asliýetinde ýazgyda ananýan adam men. Ýazgyda aqbaly ananýan adam. Ilmidama soraýarlar çağalykdan döredimi? Sunmata bolan arzuwuň adatça aýdylýar çağalykdan döredi diýilýär. Menne çağalykdan döremedi. Men arzu etmedim teatra çağalykdan men şu taýda işlerini men özüm bilmeden şu sunmada ädimmi ädipdirin. Şeýle seredende men sunmaty dälläni sunmat özüne meni çeken ýaly. Men aqbalymda men şoňa şeýle garaýan. Sunmat meni saýlady diýip düşünýän. Ýazgyda ananýan idiňizde diýmek bu ýerde şeýle gelip çykýar-da, ýagny siz haýsy ýola gitseňiz gidin ahyryndan şo ýoluň soňy sunmata diýilýär. Hakykatdan hem şeýle ýoksa biziň maşgalamyz ejem, aýal oğullarym dokma, haly bilen meşgul bolýan maşgala ejem ömrüni hala bagşeden. Menem haly dokan mektep döwürlerim soň ýokary okuwjy haýna gaýdamda halyny goýdum. Ejem aslynda şo haly dokumam, okuly bolmagama misledi ýöne hala hasam köpürak ünsermek misledi bolýany. Men öz bir içimde bilemok ilmidamada sahna çykmaga diýmeýin ýöne köpçüligiň öňüne çykamda özümi erkin duýýardym. Şo menne çağalykdan bady, men duýýardym şonu. Aljyramaklyk, tolgunmaklyk bady. Ýöne aljyrap ýadyňdan çykarmak, aýdýan sözüňi, edýän hereketini men kämir ýadyma düşenok şo zatlar unutup bir çykyşa zady bozulugym ýadyma düşenok. Aslında halçylygym bir sunmat. Ol sunmat bol. Aýratyn sunmat. El işi, el hünäri o ýerde. Ýöne biz onda şunu diýip bilýäs we siz hakykatdan sunmat maşgalasyndan geldiňiz diýip hakykatdan daş düşdiňizde. Ýok. Sebäbi men kakamam, ejemem, umuman biziň maşgalamyz sunmaty gowy görýän adamlar. Esasanam ejem kakam has gowy görýär. Aýal oğullarym şeýle folklor ansamblina, şo köpetdäki ansamblina bile çykyş edipdik. Daşary ýurtlara da gidilipdi. Mektepde okap ýören döwürlerim. Soň okuwy torup insan aýsam bolsa belli bir kär saýlamaly bolýar. Tans edip bilýän sesim bar. Milli däpdesturdan, taryhyndan bilýän zatlarym. Medeniýet institutyna tans bölümine ýazaldym. Tans bölümem şo ýyl ýok ekeni. Aktör, drama we kino bölümine oglan gyz alynýar. Menem bagtymy şoňa synadım. Muallimleriň maňa beren öwdi, sapagy, bilimi, şolaryň hemmesi şu geçen ýyllaryň aňyrsyna
sannığın içinde diýen ýalyk da ýöne biz onu öz kärimizde, tejribemizde ulanyp gelýäs. Ne malumlar diýeniňizde sunat ýoluny ilkinji halipaňyz. Size ilkinji gollaw beren insan kim? Egerde professional derejede ýokary okuw mektebinden alsaňyz, onu Türkmenistanyň halk artisti Nurmuhammed Keşekow, biram Öwes Şarliýew boldum. Ikisi men halipam. Men egerde şu derejelere yetmegimde özleriniň goşandyny goşup sunuwatyň nämedigini, teatra bolan höwesiň näme üçin dörep şonu dowam etmekligiň aňyrsyna nämeň ýatallygyny şo mugallimleriň saýasynda. Aslında okap beren wagtym şeýle bir döwür boldy. Okuw taşlamak isledim. Öýe gidesim geldi. Öýüň maşgalamyzyň körpegidi bolamsaň, ejemi göresim geldi men. Şonda mugallim, öwes mugallim, ömrüdok bolsun. Men sana 3 gün wagt berýän idi. Näme üçin gitmek isleýäň, ýa-da näme üçin galmak isleýäň dedi. Soň 3 gün geçenden soň pikirlendim şo günüň dowamyny. Owa öýe bardym, näme, hany bilimiň, hany näwürlük bilen adap çekip, zähmet çekip, taýyllanyp okuwa girdiň. Mugallimler sana ihlas siňdirýär diýdim öz-özüme. Öýe baramdan soň şu wagtky, şu taýyllyk görülýän sunatsyz oňup bilermiken? Şo sorak boldy özüme. Dokma dokumak, halyny dowam etmek ol alada däl. Ol ilmi damada, aňryňda, ganyňda ba bolan zinan ilmi damada onu dowam edip biler. Ýöne men isleýänmi şonu diýdim. Soň mugallimden ötünç soradym. Mugallim bagyşla, men ýalňyş pikir edipdir diýäni. Şular ýaly. Şo ýazgyp diýene, men goý berenok, meni bir zatlar saklaýa. O wagtlar çagy biz 17-18 ýaşlarymda men düşünemek ýöne meni bir güýç saklaýa. Hakykatdan menem şo güýje teatr diýen, sunata bolan söýgü diýen. O wagtlar düşünemzok ýöne ýyllaryň geçmegi bilen bir tejribeň kämilleşmegi bilen ýyllar dowamyna düşünýän ekenim. Çünkü sahna mukaddes yer. Gaty mukaddes. Sahna mukaddesligini diňe sahnada ýaşaňda bilip bolýar onu. Şo sahna aýak atanyndan, ädim atanyndan eýem şo mukaddesligiň içinde özüňi duýýan. Hakykatdan hem şeýle. Doğrudanım o gurrumlar berdiňiz sanat ýoluna ilkinji gelişiňe takynda köp sag bolsun aýdýas. Bundan meýlegam sanat ýoluna üstünlikler arzu edýäs. Ýani halipalar hakynda gurrun etdik. Siziň ilkinji halipalaryňyz hakynda. Aslında adama halipa näçe ýaşa çenli gerek? Ya halipa diňe bir urukturyp goý beräýmelmi? Ýa-da ilmi dama doğrusu inatan gerek bolşy ýaly halifa da ilmi dama gerek. Ilmi dama. Bizim kärimizde ilmi dama gerek. Täze sen her keşfi täzeden sahna aýak basan ýalyk girýän. Her keşfin öz aýratyllygy bolýar. Aýratyn durmuşy, başga akbaly, başga adam bolýar, başga sudur bolýar. Sen bir spektaklda küýküň oynasaň, başga spektaklda Feýirden, pergyden keşfin ýerine ýetirmeli. Ara tapawudy bar. Her de tejribe gerek bolýar. Kämilleşmek gerek bolýar. Her keşpde de kynçylygam bolýar. Ýöne şo kynçylyklar ýeňip geçende rejissöriň kömegi bilen ilki bilene öz başarlygyň, halipalaryň maslahaty bilen şo kynçylyklardan ýeňip geçden çeken zähmetiň ýerine düşýär. Käwagt bolýar da halipalaryň iýgençlerini, käýinçlerini biz käte bir tersirägem kabul edýän ýerimiz bolýar. Şu wagtky ýaşlar tersiräk kabul edýär. Biz başgaça terbiýelendik. Bizi uruluk biz. Hakykatdan hem gönümel manýada aýdanda ilkinji halipa barada soradyňyz ýa-ni Batyr. Men ilkinji halipam teatra biz gelemizde neçe boglan spektakl goýulýardy 1999-njy ýylda. O spektaklyň tez wagtda görkezilişi biz eýem spektakly goşulamyzda bir ýarym aý ýaly şolar ýalyk wagt wadyp täze görkezilişine. Şonna gapdalyndan Bernarda Alban öýü diýip ispan durmuşundan drama spektakly bardy. O spektaklyň baş kahramany Türkmenistanyň halk artisti Yelizaveta Garaýewady.
bizi şoň eline şey diýip berdiler. Käýinç, iýgenç, göwn ýetmezçilik sebäbi Elizaveta Garaýewa şeýle talap goý aýaly. Şo derejede talap goý zenany. Talap edişi ýalagam öz maksadyna ýetýän aýaly. O zenanyň ol aktrisaň göwnünden turmak yeňil iş däldi. Bize gahar gelýär ýöne bize gelýän gaharny şu eline piyesasyny alyp şeýdip stoluň üstüne gütüledip urup çıkıp giderdi. Biz hem ank-tank bolýardyk onuň ýanymyzda. Türkmenistanyň halk artisti Fahriye Aliýewa, ene Can Oraz Muradowa bardy. Olaryň gyrlar gaty görmäň. Häzir köşeşer. Şo ýerden dogumlara galaýmaly, siz köçeden gelen doga institutga törk geldiňiz diýär. Aljyraýan olar ýalak ägir sen öňünde otyr, sözleri aýdýan, ýöne sen öz-özüň eşdeňok. Taýyrlyk gidip otyr birek-birege. Dialog diýilýär, sahna dilini aýdanda. Dialog gidip otyr, öz-özüň eşdeňokda. Aljyrap ondan çekinýän sen, häzir näme diýer, inni näme diýer. Her bir aýdýan sözüň dilinden gaçyp ýatyr bileňok, nire gaçýanny. Sözüň ýalňyşman aýtmakmy, bar ünsüň oň göwnünden turmakmy ýa-da dogry aýtmaklyk. Şoň üçsünem jemlemeli. Teatrda ýaňy geldiň işe, ilkinji rollaryň biri. Kötök iýe kämilleşýär aktyor. Bir kötök ýan aktyorlar. Men şoň üçin elmada öz minnetdarlygym bildirýän. Biz ýekige degem jogap bermendik. Şo döwürler bizden öň gelen aktrisalar bardy. Türkmenistanyň halk artisti Gülali Gakmuradowa, Türkmenistanyň atgazanan artisti Gülşat Tahirowa, Ejebay Kasymowa, Cennet Paltaýewa, Saadat Urunowa, Suray Çariýewa, Känbit. Olar bizden öňürek gelenler. Hersine seredip özüň nähili alyp barmaly, ýaşly aktyorlaryň ýanyna näme gürlemeli. Yine bir Halipa aktrisa barada aýtmak isleýän Halipa diýenňizde bizde teatr sungatyna belli bir Halipa bolmaýan. Halipa senetkarda bolup biler, belli bir Halipa. Belli bir Halipa başçylyk ýoluna bolup bilýändir, men bilemok. Ýöne teatr sungatyna misal üçin men diňe bir belli rejissor ýa belli bir aktrisany aktyor öz Halipam diýip bilmeýän. Sebäbi her täze keşipde sen täze aktyor bilen, başga aktyor bilen sahna çykýan, her senden bir zada öwrenýän. Gaty dogry. Hersi özüçe seni ýonyp rejissor ýonýa, özüne isleýişi ýalyk sahnada keşfi görmek üçin seni ýony şu keşpi canlandyrmaga kömek edýärler. Saçymyzy örüp bererdiler. Nähili dogry bolmaly, türkmen gyzynyň saçy nähili dogry örülmeli, tahyany nähili giýmeli. Şo zatlara çellik, çümmükläp, bizde türkmençilikde diýilýär, burum diýilýär, burumy ýetmeli. Burummy ýete kämilleşdik. Şoň üçin bize keşipler inanan rejissorlaryň saýasynda egerde bir ada, awraya, bir mertebe tomoşaçylaryň arasyna ýeten bolsak, söýgüni gazanan bolsak, şolaň bize beren kömegi, şolaň bize beren terbiýesi, sahna terbiýesiniň saýasynda ýetdik. Gaty dogry elediňiz. Owa elbetde ýurdumyzda da Halipa şagirtlik ýoly giňden alınıp barlýar. Gahrman arkadamyzyň milli Ulu üns berilýär şoňa täze ýaş dehinleri saýlap almakda, olary bir geçişdirmekde, ýurdumyza, watanymyza bir peşkeş bermekde, şolary diňe bir teatr bolganda däl, eýsemde ähli ulgamda da şolary. Ulu üns berilýär. Siz hem şol ünslerden öz paýyňyzy alan bir bagtyar döwrümizin bir bagtyar insanlarynyň biri. Ýan Halipalar diýdiňiz, golladylar, bizi kömek etdiler, şunlara gelmegimize uly gollaw berdiler diýdiňiz. Öýdäkiler nähil garady, enataňyz halçylykdan uzaklaşyp şäherge gelip teatra girmegizde elbetde gollanyrlar, onu biz bilýäs, ýürekden gollanyrlar. Ýöne bir başlarda nähil Asliýetine beýledi. Asliýetine beýle dälmi? Biz sungaty gowerýän maşgala bolmagyna garamadan men esasy gollaw kärim, esasy himayet kärim men kakam. Ejem şunça sungaty gowerýän adam artistlara hormat goýan denan ýöne körpe bolamsaňmy näme meni kän bir paýtagtda iý bermegi bir göwnemedi.
ayallygynym kakama barıp aýdýar, ejem şular ýalyk şeýle maý okuwdan geçip geldi diýende kakam ona hili beýle bolýar. Ejemem näme dokmany kim dokasun, näme kakasy diýdi bolýan. Sesiňi çykarma diýdi. Öýüň hojaýyny kim diýdi. Men hiç ýadymdan çykaramam. Näme tüýnür sen hakda adýadıl ýar. Ruhsat ber wazpyny ýadaýyn kaka. İkleteň iňedin guý gadyl ýar. Ruhsat ber bir guý gadaýyn kaka. Aslında gyýyz maşgala üçin kakalar var. Iň ulu baýlyk bolup durýar. O türkmençilikde de diýil ýa, o gyýyz kakasynyň howary oglan ejesi bilen ýalar. Ilmidamda türkmeniň özünde agraslyk barda. Esasanam kakalarymyz kän bir berdenlerine bolan, hasan gyýyz maşgala bolan bir işlerini saklaýarlar. Ol ba, hakykatdan ba ýöne. Men ilmidamda kakamyň gollugyny duýýadym. Ýadymda da kakamyň özü agrasy, biz bilen şeýledi. Daşyndan öz kardeşleri, işdeşleri, dostlar bilen şahanlar öýe gelende biz bilen agrasy da işden gelýär diýilse taçagy taýlap ulatagy açyp giderdik. Ýöne şoňa garamazdan kakam dünýeden ötýänçä men ilmidam kakam gollugyny duýup Şahir aýdýar, bagyt nesipdir, aýyllarlar. Her kim saňa maýyllarlar. Durmuş gynlar, taýinlerler. Ýöremäge ýol gerek bor. Şonda kakan ýol belet bor diýär. Ol biziň iň uly ýol belet. Ýol beledimi? Elbetde. Gyzykly orunlaryň üçin köp sag bolsun aýdýar Halifa. Indi siz diňe bir sahnada keşipler ýerine ýetirmän, eýsende Daşaýurt çeper filmleriň türkmen diline terjime edilenine öz sesiňiz bilen çykyş edýär. Indi şolar dogrusyny aýdyp berseňiz. Hakykatda men teatra ýokary kujaýyny oturup teatra gelmäken bir ýyl öňünden başladym. Men multfilmdir filmleri türkmen diline geçirip terjime etmeklik kärim. Oňa da mugallim saýasynda öwet mugallim Batyr Çariýew Türkmenistanyň atgadanyň artisti hem bile sınıpdaşym bile koýadyk. Şo mugallimyň saýasynda Türkmenistanyň halk artisti Oraz Hojaýew türkmen terjime bölümine bir bize gollaw beren. Şolaň saýasynda men şu käre baş goşupdym. 1998-nji ýylda ilkinji finançygym şonda bolupdy. O wagtlar bir terjime bölüm vardy. Oňa da Batyr ikimiz ilkinji bolup Batyr Çariýew ikimiz alyndyk şoňa 3 aýlap bize öwretdiler. Her keşfin öz aýratyn sesi bolmaly. Şoňa bolan başarnagyň bolmaly. Dogry gürlemeli. Arasda türkmen diline gürlemeli. Hemem täsir etmeli çağalara. Şo zatlary öwredip, soň bir näçe ýyllap, kän ýyllar biz işleşdik. Türkmen diline terjime etmek bölüminde gaty kän wakalar bolupdy. Men höwes bilen işleýän işim ol hakykatdan. Maňa şu häsiýetim özümdäki dogumlyk häsiýetim oglanjyklara ses bermäge gaty kömek edipdi. Sebäbi goňşy çağalar bilen oýnamda şolaň hersinden bir äheňi alyp ýadyma salyp ýatlap şolar ýalyk sesler döräpdi terjime bölüminde. Iň esasy ýatda galan sesleriň birem ýeközi öýde film bolupdy. 2002-nji ýylda ýalňyşmasam şol ilkinji Türkmenistanyna ses berilen film. Şu sowally sorajakdyk. Şu illeşlerimiz onu bilýärler. Ýene bir parça ýerine ýetirip bilersiňiz ýa-da. Yok, näme ýatda ses tonu ýetkeýär, edýär. Ýöne o wagtyň geçmegi bilen ýatdan çykyşýar. 20 ýyldan gowrak oňa wagt bolupdy. Şo filmde egerde men sesim häzir täzeden ses bermeli bolan bolsa, men ondan hem has gowy ses bererdim. Tejribem artdy. Adam kämilleşýär ýyl geçdigiçe. O wagtlar ýaş ýöne egerde şo ses tomaşaçylaryň aňyna galyp söýgüni gazanan bolsa, şoň aňyrsyny Türkmenistanyň halk artisti Oraz Hojaýewiň gollawy bar. Ine şol adamlaryň eline terbiýelendik.
ol aýratyn sungat, aýratyn duýgy, aýratyn bir täsin kär. Ýa-ni bellediňiz, öýde ýeközi filminnäki ses beren keşfiňiz has halkymyzyň akydasyna, aňyna galy diýdiňiz-de. Aslında men ilk çoň bilen tanaldım. Ýoksa men teatrda işläp ýördüm o döwürler. Şeherde, ýolda, bir ýerik barlanna gürlerdim bolýan. Kezinmi bi diýerdiler. Men isleýärdim sahnadaky keşiflerim bilen tanalmagy. Soňlar sahnadaky keşiflerimi hem canlandyran gahrymanlarymyň atlary bilen. Ýöne ilk bilen tanalamda hakykat aýtmaly bolsa multfilmdir, kinofilmleriň canlandyran sesleriň üstü bilen tanaldım. Şonu bellek geçecektik. Sesleriniz bilen tanaldyňyz. Sahnada esasy haýsy keşipde sizi görýärler? Şeýle waka boldy şo döwürler 2002-nji ýa 2004-nji ýyly Berdiwäşiň ýadan eseri bardy, Sägin men sallaklar diýip. Rejissörim Türkmenistanyň atgadynyň artisti Aman Kömekowdi. Sahnada Altyn Gödeliň keşfini canlandyrypdym şonda. Altyn Gödel diýip izlenýärdiler. Bir näçe ýyllap Altyn Gödel ýoksa şoňa garamazdan kän keşiflerim bardy. Bir dogumly, degişgen, gerek ýerine per jogabyny berip bilýän Dulugeliniň keşfidi. Häzir bu näçellem tamaşaçylar Altyn Gödelmi diýýärler. Izlenenlerine Altyn Gödel diýip izlenýärler. Siziň pikiriňizçe siz üçin haýsy keşfi canlandyrmak has ýakymly özüňize ýakyn hasap edýär? Hemme ýakymly. Aktör belli bir saýlamaly alyjak. Belli bir janry saýlamaly haky ýok. Biziň hakymyz ýok hiç bir ýagdaýda. Ýa-ni hälim aýdyp geçipdim, bir gün gaýkyny, küýküni oýnarsyň, ertir perizat oýnarsyň diýip. Şoň üçin şolaryň hemmesine de hakyky professional aktör taýin bolup durmaly. Men elmedamada baş gahryman gyýdyň geliniň keşfini canlandyrýan. Näme üçin maňa ikinji derejeli bölüjük keşfi berdiňiz diýmäge haky ýok aktörüň. Hakyky. Sebäbi uly bolmaz, kiçi bolmaz, keşfiň ulusy kiçisi bolmaýar. Kiçi adam bolup biler, kiçi boýly, gysga boýly adam bolup biler ýöne. Keşf meselesinde ulusy kiçisi bolmaz. Spektaklyň dowamynda başdan ayak baş gahrymany oýnaýan aktörüň halkyň aňyna galman, sahnaň iň soňuna ýa-da bir ortasyna bölejik şonu canlandyryp halkyň aňyna galan aktörlerimiz bar bizim. Tutuş spektakl boýunça görünmän bir ýerine görünüp ýöne şol halkyň aňyna galyp şonna tanalan aktörlerimiz bar bizim, beýik ustadlarymyz bar. Gepleşigimizden adamdan belli bolýaly. İlkinji ädim. İnsanyň durmuşyny bir näçe ilkinji ädimler bolýar, ilkinji pursatlar bolýar. Ýani siz hem öz sunat ýoluňyzda, öz durmuşyňyzda ilkinji ädimler hakynda görüň berýän. Bize tomaşaýda oturan illäşlerimiz hem ýaş artistler bardyr, aktrisalar bardyr, täze sunat ýoluna başlajaklar bardyr. Şolaryň ilkinji ädimler hakynda nämeler aýdyp bilersiňiz? Nämeler maslahat berersiňiz? Gorkmazlygy. Egerde teatra bolan süýüni duýýan bolsa, şolam gününe goýmaýan bolsa, çekinmesinler. Islenlik ädimde de gaýdusuzlyk gerek. Adam özüne bolan anamy bolanna şol ädimini dogumly basýandyr. Esasy ilkinji ädimde anam bolmaly. Hem tewekkellik hem tewekkellik bolmaly, esasy anam bolmaly. Dogry aýtdyň batyr. Hakykatdan anam bolmaly. Sen şoňa inanmaly, men şonu ederin, men şonu başararyň. Şo menne ba, men şonu görkezip bilerin, ödümden çıkarıp bilerin diýen anam bolmaly. Anam köp ýerde kömek edýär özüňe bolan. Adam haçanda anamsyz bolanna edýän hereketlerim eli aýagyna çolaşýar. Sözleri agdyndan akyp gidýär, känmer manysy mazmuny bolmaýar, gürleýän zatlaryny. Özüne anamly adam, gadamam dogumly bolýar, edýän hereketlerim işin uğruna bolýar. Özüňe bolan anam bolan ýagdaýyna, tewekkelçiligiň bolan ýagdaýyna, gaýdusuzlygyň bolan ýagdaýyna şeýle odan zamanamyzda galan mümkinçilikleriň hemmesi berilen. Gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz şeýle bir esasanam
yaşlılara hakikaten o hakkında gurrun yok. Yani siz yaşlara veriyen mümkünçülüğünü göremezde biz öz aramızda kağıt gurrunlar bolýardy. Bizim o talip döwrümizde bize şolar ýalyk mümkünçilik berilen bolsa gör wagtda nähili işler edip bilerdik diýär. Köp şükür edýär biz şu wagta medýär. Etmek üçin finansiýat, ilmi damada jan edýär ýöne. Siz yaşlar, siz hakikaten hem bagtly. Sebäbi siz üçin jan edýän, siz üçin yüregini berýän biziň ýurtbaş tutanymyz we gahrman arkadagymyz we watany size bagşadan, asuda asmany bagşadan, parahat ýurdy bagşadan gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz we şolun saýasynda işlemezlik, döretmezlik mümkinler. Men inanyň şunu hakykatdan hem yürekden aýdýan. Gaty dogry. Size diňe döretmek galýar. İslenlik adam öz kärini söýse bolmajak zat ýok. Döremejek synatam ýok, döretçiligim ýok. Esasy alyp barýan işiňe ýürek bilen ýapyşmak gerek. Söýgi bolmaly, kärini söýmeli. Galan ähli zatlar eýen mümkinçilikler ähli tarapdan dörediler. Her bir insanam bize tomaş edýän ähli halkymyzdan biziň şeýle parahat ýurdumyzyň bardygyna, asuda asmanymyzyň bardygyna bir ýurt baştanlarymyzyň bir şeýle bizi ajaýyp zamanda ýaşadýanyna günne şükür edýäs. O begenýäs, buýsanýas, dünýä ýüzünde bir parahat söýjülükli watanymyz bar. Şahir Qur'an-da edýän bir rady diýip bir ajaýyp şygyr bar. Özü güýz pasyny söýse de baharyň ilkinji gününe o äli baharda ýatdan çykmajak ýyzlar goýan şahir. Şoň bir goşgysyndan mümkin bolsa ýerine ýetirip berseňiz. Qur'an-da edýän diýilende çağalyk ýyllarymyz, mektep döwürleri, soň taliplik ýyllar ýada düşýär. Öýde ilmi damada ýadyma düşýär şu wagt belläp geçeýin. Kakam kitaplary känni özüniň bir kiçiräk bir kitaphanasy bardy. Bizim kitaplary sınıftaşlar gelirdi. İsleseň islemeseň okuw bilen baglanşykly kitaplar berilerdi. Soňça kitaplar ýygyna gelmänini görüp kakam bize kitaplary ellemedligi gadagan edipdi, ellemekligi. Biz kakamdan gizlin kitaplary alyp okap ýene ýygyna edil öz goýuşalyk edip goýýardyk. Şu kitaplaryň içinde ýatda galan kitaplar bar. Bira Qur'an-da edýän kitaby. Türkmen Sehra. Şu kitap Berdinazar Hudaý Nazarowyň kitaby, Kerim Urban Nepesowyň kitaby, romanlar bardy, Göregliň kitaby bardy. Şu kitaplar çağalykdan galan. Qur'an-da edýän diýilende çağalyk ýadyma düşýär diýdimi? Näme üçindir ýaşy uly bolsun, kiçi bolsun, ýadan şygyrlary ýaşa garany. Hemmelerin yüregine baky ýaşy gysga ömrüne garamazdan häli şinni bu neçelli islenlik aktörüň şu wagt öz grim otagy bolýar. Şu otaga baryň hökmany suratda Qur'an-da edýän kitap bardyr. Ya bolmasa islenlik adamyň ýadyna hökman Qur'an-da edýän bir şygyrlaryny hökman galýanlar ilmidämi ýaňy rady goşgysy barada aýtdyňyzda. Şu günkü günne men ykbalymdan hem durmuşymdan hem rady. Men rady watanymdan. Men rady gahrman arkadagymdan, rady arkadagly gahrman serdarymyzdan. Insana bagt üçin nämeler gerek? At gerek. Yol gerek hoş hyýal bilen. Her goşgymda kämil bolmagy derek oň barha kyn düşýän radymen. Rady çynym bilen sadany söýýän. Rady halal saçagymda çöregim. Rady çağlarykdyr taşlarym eýýän rady herne üýtgemendir ýüreg. Rady güller ýüpek sowsana dönni. Rady ýüregimde özgän agsy. Rady mydam güneş bolsuna dolly asman bilen bu zeminiň arasy. Rady köp büdredim çağım misali. Ýalňyşdym, ökünni milkawadalar. Şonna gökden inen perişte ýaly doşdy maňa, oňa dogan adamlar. Rady köçelerim, ýüregim ýagty. Rady kükregimde diňenok owat. Berdi maňa bir ömürlük bu bagty geçip barýan ýaşlyk, geçip barýan ýaz. Rady joşýan toprağymyň toýuny.
Dozunu seyledim, soğuşdum, ýasyn. Ediz maňa şu toprağın goýnuna wysal bolan hem bolmadyk ahlasym. Gerekli pursadım innim älimi. Begennim, söýüllüm, çekdim men zary. Ine şu zatlaryň meniň täleýime miýesser edenine müňde bir rady. Köp sag bolun Halipa. Gaty duýgulandyrdňyz. Elbetde bu ýerde şahyryň ustadlygy şeýle ägir insanlaryň biziň toprağymyzda dünýä enelligine bize müňde bir rady. Galy bersede bahar pasly, täzelenişiň pasly, janlanışyň pasly, Canlanışyň, ýaşaýyşyň pasly. ýaşaýyşyň pasly. Ähli zatlar täzeden direlýär. Hemme bir tebigat janlanýar. Şu nokta nazarda da janlanışyň dirligini şan hükümlede biziň dünýämizi zenan maşgalalarymyz bezeýär, ýagny sizler. Dünýä dursun, eneler dursun, dünýä dursun, zenanlar dursun. Dünýä dursun bize biziň beýik ägirtlerimizi, şahsiýetlerimizi, şahyrlarymyzy dünýä indiren mukaddes enelerimiz dursun. Hakykatdan hem şeýle. Zenan mertebesiniň biziň halkymyzda, biziň watanymyzda ulu ornu var. Ene diýmek, zenan diýmek, toprak diýmek, bu watan diýmek, bu behiş diýmek. Enelerimiz ýöne ýere behişde deňelen oga. Şeýle. Ýurt baş tutarlar tarapyndan hem türkmen zenallaryna goýulýan hormat çäksiz. Munyň biz aýdyn suutnamasyny Elmedamada görýäs, her bir ädimizde görýäs, her bir günümizde, her bir watanymyzyň ösüşlerini görýäs. Biziň dünýeden öten şahsiýetlerimizi, dünýeden öten ustad artistlarymyza, sadannalarymyza, medeniýet sunma diýişgärlerine tapawudy ýok. Şu watana ömrüni bahş eden islenlik kärdäki zähmet çeken zenallarynyň hemmesem ýatlanýa diýsem ýalan bolmazmy kadiýen. Muň aňyrsyna da halkyna bolan söýgi, halkyna bolan, watanyna bolan gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň kalplaryna şo söýgi ýatyr. Şo söýginem ýaşap döretmezlik öz kärinde. Mümkin näle şeýlemi? Şoň üçinem men öz watanymda zenan bolup doglanma bagtly. Men şu watanyň zenanlygyma, şu topragyň gyýdydygyma müň şükür rady. Men bagtly. Egerde bagyt näme diýip sorasalar, men türkmen bolup doglanma bagtly diýip biljek. Hakykatdan hem şeýle. Men asuda parahat ýurdumy. Ösýän, özgörýän watanymy hiç bir zada çalyşmar. Çünki biziň arkamyzda ýurt baş tutarlarymyz bar. Bizi gollaýan, biz üçin arman, ýadaman giýjegini zähmet çekýän gahrman arkadagymyz bar. Arkadagly gahrman serdarymyz bar. Halipa gepleşigimiň şeýleräk bir sahypasy bar, öz goşly. Ýagny her gepleşigimizde gelen mihmanymyz, gatnaşyjymyz şu sahypamyzda biziň berýän sözlerimizi özüniň ilkinji gödüňine gelýän duýgularyny beýan edýär. Biz size bir näçe sözler aýdýas. Siz hem şo sözler eşdeningizde ilkinji aklyňyza, ýani pikiriňize haýsy duýgular gelýär, haýsy pikirler gözüňize gelýär. Aýdym. Onda başlaýaly mumkin. Başlaýaly. İlkinji sözümüz dünýä. Perzent. Gaty dogry. Bize iň geregem şu bir söz bilen dünýä siz üçin perzent. Bakylyk. Söýgi. Söýgi. Söýgi baky bolsa, näçe saat ýok. Men üçin baky. Duýdansyz. Waka. Waka. Duýdansyz şatlykly wakalarym, gaýgyly wakalarym bolup bilýär. Dogry. Ýerine şön jogap. Innik sözümüz ata. Watan. Cemleýiş sözümüz bar. Egerem bu sözde siz hiç kynçylyk çekmezmikäňiz diýär. Parahatçylyk. Asuda asman. Elbette bu ýylymyz hem halkara parahatçylyk bilen anlaşmak geli.
asuda asmanymyň astyna, parahat zeminimiň üstünde diňe bir ýurdumyzda däl, eýsemde milli liderimiz Gahryman arkadar Gahryman serdarymyzyň saýasynda biz dünýä ýüzüne de parahatçylygy, dost soňanlygy, insanperwerligi ünleýäs. Gyzykly gurrunlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Mundan meýlegem soňa dälemin üstünlik arzu edýäs. Siz bize mihman bolmadyňyz, biz size mihman boldyk, biz siziň rahmet ojaňyza geldik şuň. Gepleşigimiziň bu edek sany Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň bir owadan zalyna ýazga geçirip otyrs. Owa elbetde biziň mihmanymyz Maýgul Annaýewaň hem rahmet çekýän ojagy. Owa biz mihmançylyga geldik. Şonuň üçin size köp sag bolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, işiňizde diňe ul üstünlikleri arzu edýäs. Sag bolun. Men hem şu mümkinçilikden peýdalanyp ilk bilen bizi asuda parahat watanna, ýa-ni özüňem aýtdyň Batyr. Siziň mukaddes ojaňyza geldik diýdiňiz. Bizi şu ajaýyp mukaddes ojakda döretmäge, zekinimizi öňe çykarmaga mümkinçilik beren Gahryman arkadagly Gahryman serdarymyza sag bolsun aýdýan. Islenlik adam öz ykbalyna ulu üstünlüklere yeten bolsa, belen sepkitlere ada avraya yeten bolsa, watanymyzyň parahatlygynyň saýasynda, asmanymyzyň asudalygynyň saýasynda yetenler. Biram Gahryman arkadagly Gahryman serdarymyzyň saýasynda yetilendir. Şu belen üstünlükler. Şoň üçin hem Gahryman arkadagly Gahryman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt behwetli alyp barýan dünýäge uly işleri elmydamada belen sepkitlere ýetsin. Köp sag bolun Halifa. Gahryman ýyllaşlar ine şonuň bilen ýaşlyk teleýylymynyň dörejlik topar tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän ilkinji ädim atly gepleşigimiziň ýene bir sanyny geçirip oturýar. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip, medeniýet halkyň kalbydyr diýip bize halkyň kalbyndan ýer berýän Gahryman arkadamyzyň siz ýaşlar watanyň daýanjy diýip bizi watanyň sütünne deňeýän arkadaly Gahryman serdarymyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bahwetli, tutuş adamzat ähmiýetli işleriniň hemişe rowaşlyklary beslenen tüýsürekden arzu edýär. Hoş, sag bolun.